قال الإمام أحمد رضي الله عنه: ما السياحة من الإسلام في شيء ولا من فعل النبيين ولا الصالحين عليهم الصلاة والسلام. Deslap bir neçe musafirata gitmek, bir yurtdan bir yurda gitjek bolsaň, şoň bir 6-7 sany edebini ýatdaş etdik. Qadryny bilin, bu aýdyljak görüňliň. Musafirata gitmäň edebi, oglanşok bilen ýa bir neçe hanawada oglo dost ýar bilen hulasa sefere gitjek bolsaň, bir gerek ilmlerden ýygna gylja hyzmatyňyza ýetireýin inşallah. İmam Ahmed aýdypdyr, dinin sütünü bir adamla 4 mezhep başyň biri de İmam Ahmed ibn Hanbal. Bir adam ýöni men gezmäne gitjek diýse, ýöni fakat gezjek. Näme gitýän? Ýok, palan adam ýok, ýöni gezjek diýse, şu iş şeriatda ýok zat diýipdir. Ýöni men gezmäne gitjek. Näme gitjek gezmäne? Ýok, hiç delilim ýok, ýöni gezjek. Şizire gezmek peygamberliň de işinde ýok, Imam Azamlyň ýanaklarynda da işinde ýok. Şi gowa adamlaryň eden işleriniň içinde ýok zatçy. Yani näme? Bu kadar gezilýe. Gezjek bolsaň, musulmançylykda, dinimizde bulun ýagdaýy etjek bolsaň, hiwolmany sen oglanşogyň ýa dostlaryň menen gezmäne gitjekkämi? Hop şäherliň içinde ýa owalarda günmüň hayatla daraşyk bolup barýa, bir howamyz açylsyn, bir narahatçylyklarymyz ýadymyzdan çyksyn. Şon seferiň ulukon peýdaty adamyň narahatçylygy ýadyndan çykmak. Şide niyetinde bolsa bir gowy görüň we dogry görüň da. Tefarruju hammin we iktisabu ma'isha we ilmun we adabun we suhbatu majid. Seferiň peýdalaryndan näme zat? Ay bir ýüregim bir açylsyn diýsen, ýüregim giňisin. Ya bir baran yerimde bir aňry berdat, alu beru satarn mamily derin, bir gowdat. Ya da Türkmen aýdýa, köp ýaşan bilmer, köp geden biler diýe. Men oglanşogum menen gezmäne gitjek, goý her ýurtlaryň edeplerini, ferhenklerini görsün, bijiri de adamla baro, bijiri de ferhenkle baro diýip fikri giýiň bolsun, nazary giýiň bolsun. Şondan çyrym gitseň bir de bir gowdat. Ya meselen bir yurtlara gezmäne gider, o taýlarda ulamalar vardır, teberrik adamlar vardır. Salamlaşsak da derman, qadim bir adamlar bolýanmış, 1000 kilometr piýade gitýänmiştikle, fakat bir ewliya Allah'ın dostu bilen fakat salamlaşıp ýene ýydyna gaýtjaklar. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve aleykumussalam. Sahaman gelin ýerden palan yurtdan bolýa dogada bolyp çykyp gaýtýänmiştikle. Maksadymyza ýetdik diýänmiştikle. Bulan hemmesi din görüň, gowy görüňlerden. Hamany bir adam öz ýurdumyzda ya harja gaşyn gitjek, dostu da aýtsa näme diýip barýan? Ýok, ýöne gezmäge barýan. Bir narahatyň açylsynmy? Ýok. Bir ilmim artsam? Ýok, ýöne gezjek da. Şeýtdirmek diniň içinde ýok zatda. Bir niyet, bir garaz, bir ulukon gowy görüň. Yani musulmançylykda bir iş etjek bolsaň, ilwiniň äpber gitjek bolsaň, bir maksat bilen gitmeli, bir mana bilen gitmeli, bir garaz bilen gitmeli, bir niyet bilen gitmeli. Ýöne aýlanıp bermeliler diýipdir da. Inni niyetiňde ýankyzatlaň haýsy bir bolsa gowy, ýüregim açylsyn diýsen gowy zat, ilmim artsyn, ferhengim, diýdim, nazarim giňim bolsun. Oham gowy adamlara sataşaryn, bulan hemmesi gowy delillerden. Biz seferiň deslaqy edebinäme niýetiň bellisin etmeli. İkincisi, yustahabbu talabud du'a min ehli'l hayr. İnne raculan qala ya Resulallah, inni uridu an usafir fa awsini. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, aleyke bi taqwallahi azza ve celle ve tekbir ala kulli şeref. فلما أن ولى الرجل قال صلى الله عليه وسلم اللهم اطوي له الأرض وهون عليه السفر. Ravahu Tirmizi. Sefere uzak yere kärrek güllük gitjek bolsaň, bir gowy adamdan haýır doga alyp gitmek de gowdat. Sahabalaryň miri Peygamberimiz aleyhisselamyň ýanyna barıp, "Ya Resulullah, mene bir uzak ýoly musafirata gezmäne işim var, ya musafirat mamyla ya bir zada barýan" diýipdir. Aýtjak tapşyrygyň bolsa aýt ya Resulullah diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, dinine gaýym bol diýipdir.
ve her bir beýikräk ýere çykanda yol inim çykymly da beýikräk ýere çykanda Allahu ekber diýip aýtdydyr diýipdir. Her bir geňräk zatda beýikräkler görsen Allahu ekber diýip Allah'ın zikret degen. Seferde ulaqan zikredilýän zadyň biri Allahu ekberdir. O adam bolýar onu diýip ogra berenni Peygamberimiz on hakkynda dua etipdir. Allahumma twi lahul arda ve hawwin alayhi sefer. Hudaýa şoňa yeri ýygna, yer şoňa ýaqyn bolsun, ýadamasyn, sefer şoňa ýeňiljek bolsun, gelip bir seferle bolýa, adamy ýykaýa, şolardan bolmasyn, tamamen gitip gelsin, ýeňillik bilen dua edipdir. Ya yeni bir mübarek hadis var, min Arabisin okuymayın tercümesine deyin wagt azalyp barýa. Ya Resulallah, men sefere barýan, maňa bir gowzat aýtsaň diýipdir. Oňa Peygamberimiz aýdypdyr, gowzat Allah'ın ýada salyp gidip gelmäňdir diýipdir. Ola adam aýtdyr, ya Resulallah, maňa ýene bir zat aýt diýipdir. Onda wa gafara zembek, Hudaý sen günahyň geçsin, günah adamda bolmasa yeňil gedýäňdir. Ya Resulullah, ýene maňa aýt diýipdir. Ve yessara lekal hayra haytuma kunta rawahu Tirmizi. Ýere gidip gelsen işiň yeňil bolsun diýipdir. Ine bu ýerinden ulamalar aýdýa, uzak sefere gitjek bolsaň, bir gowa adamdan hayır dua alyp gitmekde sünnetiň eteginde bazatlardan.